Sanodaki üniversitelerde okumak isteýäňizmi? Sanodaki üniversitelerden priglашение almak isteýäňizmi? Ýyllyk töleýleri näçe? Haýsy dokumentler gerek? Okuwlar haçan başlaýar? Bu soraularyň jogabyny bu videoda tap bilersiňiz. Hemen salam. Bugünkü temamız Türkiýedeki sanodaki üniversitelere egzaminsiz okumak baradadyr. Ýanky soraularyň jogabyny bu videoda tap bilersiňiz. Türkiýedeki sanodaki üniversitelerde okumak isteýän bolsaňyz, priglашение almak isteýän bolsaňyz, biz size kömek edip bereriz. Hawa, Türkiýedeki, İstanbul'daki sanodaki bolan üniversitelerin köpsi egzaminli. Ýöne İstanbul'un daşynda, ýani Ankara, İzmir, Antalya, Karadeniz ve şuňa meňdeşler ulakan şäherlerdeki üniversitelerin hemmesi egzaminsiz. Bilşimiz ýalak bu ýylyň sanodaki üniversitede 43'e ýetdi. Peki sanodaki üniversitelerde okumak isteýän bolsaňyz haýsy dokumentler gerek? Siziň Instagram pasportuňyz, attestadyňyz, 3 ýyllyk bahaňyz, biometrik suratyňyz. Ýanky sanan dokumentleriň hemmesi türk diline terjime bolup, eger siz Türkiýede bolsaňyz notariusdan tasdiklanmaly, ýa-da siz Türkmenistanda bolsaňyz türk diline terjime bolup, Türkiýe ilçhanasından tasdikli bolmalıdır. Bugünkü taýda habarymyz Karadeniz'deki Recep Tayyip Erdoğan yani sanawa täze boşlan üniversiteden egzamini, ýöz dilen egzamini goýborsunmaly. Şeýle hem İstanbul'daki Yıldız Teknik Üniversitesi'nin egzamini hem goýborsunmaly. Şular ýalyk videolardan habardar bolmak üçin bize podpisatsiya etmäni, videolarymda like goýmany hiç açan unutmaň. Sağ olun.